Sonra bir yerde tarihi ehmiyeti bolan wakanın hormatyna guralan dagara gatnaşan Koreya Respublikasynyň Korea Shipbuilding Industry Technology Company'siň prezidenti Chwe Yong-uk sözlerli. Mehman ilki bilen bir yerde guralan dagara gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymda tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Şeýlekem ol gadamly gury ýük kämtiniň gurulşynyň üstünlükli tamamlanmagy münasip etdi. Hemmeleri gutlady. Bunun özi tarihi ehmiyetli waka bolmak bilen Türkmenistanyň ehli uğurlar, aýratyna ulug logistika ulgamy boýunça taýýarlykly üziş ýoluna düşenlik görkezýär. Bellençäli Balkan gäm gurulşy we awatlaş zawodyny täze gury ýük kämtiniň gurulmagy bilelikdäki tagallalaryň aýdyň netijesidir. Bunun özi Türkmen maşynyň halkara deňiz portunyň ýetasy düzümleriniň biri bolan Kiyarhanada halkara ehmiyetli ýükleri daşamagy ukyply, ýurowap ýük kämelerini gurmak mümkinçiligine eýe bolanyny alamatlandyrýar. Bunun özi bir Kiyarhananyň kuwatynyň halkara ehmiyetli tasamalary üstünlükli amala aşyrmak we dünýäniň deňizçilik ulgamyna eýleýän orny putrandyrmak üçin zerur bolan teňki mümkinçilikleri eýediginiň aýdyň suwutnamasydyr. Mehman Balkan gämi gurulşy we awatlaş zawodynyň hemde täze gurulan gäminiň ýokary injenerçilik we gurnama işler üçin münasip bolan halkara derejeli ýürüýti güýanamalary gowşurdy. Munyň özi häzirki zaman ýük gämilerini gurmak boýunça türkmen hünärmenleriniň gadanan uly üstünligidir. Sonra Fransa Respublikasynyň Bureau Veritas Marine and Offshore kompaniýasynyň menejeri Samat Kamalow sözlerli. Mehman Türkmen topragyna mehirli kabul edilenligi we meýleşdirilen çäreleriň guramaçylygy geçirilýän üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymda alkyş sözlerini aýtdy. Täze gury ýük kämitiniň ýüzüşe goýbermegi münasip etdi gurulýan dabara diňe bir Türkmenistanyň del eýsem sivit derejesindäki tarihi ähmiýetli wakadyr. Gadamly gury ýük kämisi häzirki zaman ekologiýa ölçeglerine laýyklykda guruldy. Mehman gadamly gury ýük kämitiniň gurulşynyň üstünlükli tamamlanmagy münasip etdi we täze gäminiň ýokary halkary görkezlerine laýyk gelýänini nazara alyp Balkan gämi gurulşy we awatlaş zawodyny hemde gäminiň özüni ýürüýti güýanamalary goşurdy. Munyň özi büýük Kiyarhananyň gämi gurulşyna dünýäniň özen tejribelerini laýyk gelýän strategik çemeleşmeleriň we bugry ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryň aýdyň netijesidir. Hormatly prezidentimiz Bagtyar çağalara ýadygarlyk sowgatlaryny gowşuryp, çağalaryň haýyşlary boýunça ular bilen ýadygarlyk surata düşdi. Soňra ýurdumyzyň deňiz we derýa uloglary döwlet gullugynyň başlygy hormatly prezidentimize gadamly gury ýük kämisiniň ýüzüşi dolu taýýardygy barada hatabat berdi. Şuňur hormatlanýan belet mertebeli prezidentimiz gadamly gury ýük kämimiz ýüzüşe taýýar. Hatabat berýär Türkmenistanyň deňiz we derýa uloglary döwlet gullugynyň başlygy Şan Nazarow. Hormatly prezidentimiz hatabat kabul edip, gury ýük kämitiniň guruluş aýratynlyklary we onda döredilen şertler bilen tanışdy. Assalamu alaykum şuňur hormatlanýan arkadaşly gahrman serdarymyz. Men gadamly gury ýük kämitiniň kapitany Şatyk Mehmet Garajygoğluw. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde gahrman arkadaşymyzyň taýsy tagallalarynyň netijesinde ulug we logistika ulgamy ul ösüşlere eýe bolýar. Ine bugün hem Balkan gämi guruluş we awatlaş zawodynyň hünärmenler tarapyndan ilkinji gede kurulan gadamly gury ýük kämisi halkara ýüşe taýýar edildi. Bu gämi gelecekde gadim beýik ýüpek ýol dikeltmekde, eksport, import, üstaşyr ýükler daşamakda milli deňiz flotumynyň ornuny berkitmekde uly ähmiýete eýe bolar. Arkadaşly gahrman serdarymyz, şu dagaraly pursatda Türkmenistanyň deňiz we derýa uloglary döwlet gullugynyň rahmetsewer işgärleriniň adyndan size Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyza berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan ýyl ýurt bähbetli işleriňiň hemişe rowat bolmagyny arzu edýäris.
Bedewatly watanymyzda gadamlaryňyz batly bolsun, arkadaly gahrman serdarymyz. Gadamly Guruyuk gemisiniň ilkinji ýüzüşine ak pata bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýäris, hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz Düwrewap geminiň ulanışa berilmegi bilen gutlady. Hemde gallyr lawryny goýber hereket edip özüniň ak patasyny berdi. Hormatly prezidentimiz, esas hereketlendirjini işe girdiýär. Hormatly prezidentimiz, gemimiz ýüzüşe taýýar. Arkadagy gahrman serdarymyz täze Düwrewap ýük gemisiniň hiç derejesine we onuň häzirki zaman enjamlarynyň üpçünçiligine ýokary baha berdi. Munyň özi ýurdumyzda kämil gemileri gurmak boýunça umy tejribe toplananynyň aýdyň netijesidir. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda logistik netijeleri ýokalandyrmak maksady bilen giňmeçili işleriň alınıp barýanyny we bu urda dünýäniň özen tejribesini işiň özleşdirmek üçin halkara gatnaşyklarynyň ösürilýänini belledi. Sonra bir yerde guralan davara aydın tarzı çıkışlar bilen devam etti. Sonra Ministrler Kabinetinin agzalary arkadagy gahrman serdarymdy, hemde gahrman arkadagymdy taryhy ähmiýeti bolan waka, gadamly Guruyuk gemisiniň ýüzüşe goýbermek bilen ähli davara gatnaşlaryň adyny gutladylar. Munyň özi ýurdumyzyň halkary ähmiýetli ulug geçelgileriniň işiň ulanýanlygynyň we ulug logistika düzümlerini alınıp barýan işleriň iýligderli kämilleşdirilýänliginiň nobatdaky beýandy urly. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ähli ugurlar, şol sanyna halkary ähmiýetli ulug üstaşyl geçelgilerini ösürmekde edýän tagallalarynyň aýdyň netijesini öwürlen taryhy wakadyny belledi. Şeýlegem döwlet başlarymyz bu urda alınıp barýan işleriň mundan meýlekde dowam ettiriljekdigini aýdyp, hemmeleri bugünkü şanly waka bilen ýene-de bir gezek gutlap bir ýerden ugrady.